Hemmäňize salam. Aşgabat Dysondan ýene-de täzelikler. Darak geldi, darak. Täze. Elektrizowat edenok. Sahypasyny belleýän. Sargap bilersiňiz. Köp podpisçiklerimiz Dyson alypdyrlar. Ulanylyşyny kän soradylar. Nesip etsin gyzlar. Häzir görkezýän. Saçyňy ýuwduň, suwa düşdüň, soň şu nasadkany dakdyň we guradyp başladyň. Meň saçym gaty bolany üçin men köplenç ýag çalýan, balzam çalýan, ony-muny sepişdiren bolýan. Lokun etjek wagtym men şo zatlary sepmeýän, sebäbi akyp durýar we saklamaýar. Indi nasadka çalyşýas. Nasadka nähili çalyşýas? Şujagazy şeýle aşak atýan. Ondan muny çykarýan. Ondan buny dakýan. Muny näme üçin dakýan? Saçymy göneltmek üçin. Saçymyzy daradyk we göneltdik. Muň bilen bulam elektrizowat etmegini aýyrýar. Ýöne men bu adam bilen etjekkä göni lokana başlajak. A lokan üçin nasadkalary şular ýaly. Beýläk bolsa strelkalar bar şoňa görä pyrlaýaňyz. Düýn gyzlaryň biri jaň edýär. I daşyna çykýar daşyna kowýar diýýär saçymy diýýär. Menem ertir goýaryn diýdim ulanylyşyny. Ine görkezýän. Şuny meselem aldyň. Şeýle towladyň-a. Ine şeýle daşyna goýaram hä. Şony şeýdip goýberýäň. Men-ä ýalta. Ine. Şuny meselem şu tarapdan etmeli. Şeýle ikä bölmeli. Bir tarapyňy şun bilen etmeli. Bir tarapyňam beýleki edil şuny ýaly uly nasadkaň beýlekisi bilen etmeli. Ýöne men ýaltanýan bar. Muny beýlelikgän edýän, munam beýlelikgän edýän. Tiniň. Haladyňmy? Menem haladym. Inçeräk we şeýleligine uzynrak alsaň has gowy bolýar. Aşak düşmegi ahmal soňrak. Onam indi bu gapdal gitse, gapdal indi öz strelkaň ugruna gelýärdir. Şeýle ýygnaýan. Men käwagt muny şeýle-de saklaýan. Hop, ine. Ine, hop. Men professional däl saçyma görä işläberýän. Maňa bolýa şo. Selbi çolaşdyryp nädip otyrsyňaý diýäýmäň ýöne bormy. A wagtyň kän bolsa has inçeräk alyp işläp bilýäň. Wot takoý wot rezultat. We galan saçlar bilen hem şular ýalyk dowam edýär. A samое главное, девочки, он не портит волосы. Как вам? Men tak bolamok. Ta-tam! A вот и rezultat, девочки. Haladyňmy? Menem haladym. A na ulicy dožd. Saçymy nähili ploýkadan geçirenimi Dyson bilen işlänimi aktualnyda goýýan. Görüp, öwrenip, owadanja bolup bilersiňiz. I love you. Ýöne ýagyş ähli işleri. Ýok etýär. Suw degse hemme zat bozulýar elbetde. Meň saçym gury bolan. Umuman hemme saçlarym suw degse bozulýar. Ýöne häzir ejemiň maşynyny podwala düşürip ýörmese ýa-da kapşon geýýän, plaşymyň kapşonyny, olam bozulmaýar. Ýöne po-lýubomu çyg howada aşak düşýär. Bilşiňiz ýaly men düýn maşyn ýuwdurdym. Bu gün ýagyş ýagdy. Maşyn ýuwduranyňdan soň ýagyş ýagsa gynanmak hökmandan. Sebäbi ýagyş bereket. Agyz bekleýänlere Alla jaýkam bersin. Sag bolsun.